Assalamu alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum Liberty. Salamu alaikum vatandaşlar. Salamu alaikum Musa abi. Komiya daylanlar. Elhamdülillah onlar. Bugünkü temanın adı din hakkında, dinin rolü cemiyette, şahsiyette ve devlette. Vatandaşlardan bir neçe soruları var. Cevap verip bildiğince bereriz. Kalandan vatandaşların özler koşarsan koşarsın, birlikler koşar inşallah. Geçtiğin gece bir neçe sorular verildi. Din hakkında onun Murada din hakkında çıkış etti. Solar hakkında acaba. Neyme? Birinci bilene sol TikTok'tan gelen sorular var. Neyme? Näli? Kur'an-ı Kerim'de neyme paça nimetmek bolanok. Sökmek falan film alay paçany film al diýär-de. Oson şoň manysy näli? Nä derecede film alay, nä derecede hormat goýmaly şol zatlary düşündirseň mutlaka. Men bilenlerden düşündireyim. Bilmedikler vatandaşların özleri arasında okanlar vardır. Has köp bilýäni vardır. Men bir diletantda yöne Kur'an-ı Kerim'de padşa diýen söz yok. Halif diýip bar. Ondan hadislerde emir diýip geçýärdi. Doğrudan hem hadislerde kän gelýär şoňaly sorawlar. Bir näçe sahabalar Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem'den soraýarlar. Padşa şoňaly öz wezipelerini, öz borçlaryny ýetirmesi wezipesine oturup şo borçlaryny hyýanatly peýdawansy näme etmeli diýärdi. Ondan hadislerde diýilýär şol emir bellenilýärdi. Padşa ol diýen padşa diýilen zat nesilden nesile geçen zat. Ondan şol kellesi kişmiş ýaly bolsa da şoňa gulak asmaly diýärdi. Emma soň beýlik hadislerde var. Näme etmeli diýärdi. Şoňaly zulm edýän bolsa, egerde halkyna azar berýän bolsa, onda şol täb İslamyň borçlaryny, wezipesini ýerine ýetirýänçe boyun bol, ondan garşy çykýan bolsa, İslama garşy çykýan bolsa, İslama garşy gidýän bolsa, musulmanlara zulm edýän bolsa, onda senin hakkın var diýärdi. Näme garşy çykmany. Ondan hadislerde köp aýdylýar. Meselem iň uly göreş näme adalatly söz, zulm edilýän padşa, näme emirin garşysyna adalatly söz aýtmak iň uly göreş jihad diýilýär. Ondan şonu aýdandan soň aýdana adam alada etmesin diye Allah Taala özü şonuň zatyny öz näme diýdik ya. Şonu özü zatja hem zatlaryny öz boýnuna alýar. Ondan Doğru. Kur'an-ı Kerim'de bir neçe iň köp ýatlanýan peýgamberleriň biri Musa aleyhissalam, ýagny zulüm zalim padşa Firavun misal getirilýär ve Musa aleyhissalam göreşde şoň arasyndaky göreşi misal getirilýär. Näde göreşmeli diktator Firavuna garşy şol zatlar getirýär. Misal getirýär Allah Taala. Doğru. Ondan eger bizim vatandaşlar zat diýär, şol ondan propagandany alyp barýanlar padşa bilen prezidentin orny çalışýarlar. Bizde padşalyk ýok. Bizde konstitusiýa var, bizde demokratik hukuk döwlet. Padşalyk diýen zat monarxiya bizde ýok. Biz konstitusiýaga göre öz döwletimizi gurýas, şu öz haklarymyzy aljak bolýas. Yeni de bir soru var, şonuň bir gyzykly soru. Neme? Meçitde ýene onu öňreýärme berdim bolyn, şoň men ara neme dogry neme etmedim, düşünmedim. Ya ajar seni gaýtalar jogap. Nemäniň meçitde neme Kur'an ol berdi, Muhammedowyň kitaplary ýa-da ruhnama ýa şoňa meňdeş kitaplar okunmaly dogrymy? Ýok, ol nä dogry, gatnaý dogry ol. İlki näme demek şol
Niyaz'ın döwründen başlady. Meçitlerde şol öz propaganda siýasatyny alyp barmak üçin ondan öň SSR döwründe şol ýaly bir ýokarky siýasatda oturan adamlara gulluk etmek üçin adalat aýtman, şol yumorlap, alyp barýan zulmyny yumorlap halkyň içinde propaganda geçirýärler. Niyaz hem şol praktikany ele alyp ornaşdyrdy. Türkmenistanda ilkä şol Nasrullah diýip özbek mufti bardy. Şonu goýdy. O da näme üçin özbek goýdy? Sebäbi şol hem din hem türkmen bolsa türkmen daşynda toplanıp garşyma gitmesin diýip ýörekde siýasat alyp bardy. Bir özbek hakyky gowum näme mufti näme ol şoňa garşy çykdy. Meçitlerde ýazgylar bolmaly däl, okunama bolmaly däl diýip garşy çykdy. Emma onuň soň narkotik aýyklap ony türmäge ýibirdiler. Ýöne indi häzirki mollalar ol Gurbangul'un beýlik kitaplarını alyp barýarlar, okaýarlar. Mene doğru maýdan buzuklanmak, seredemek ýöne eşitdim şoň ýaly alyp barýarlar. Ýöne ol näme dogry Kur'an-ı Kerim diňe okumaly we hadisler edilýär. Ondan soň tabiinler var, uly alymlar var, şolaryň kitaplary okalsa bolýar. Doğru. Näme? Ýene de Marda Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyndaky meçit bar. Şol bolýarmy? Näme meçide şoňa atlar oýmak. Meçidinde eger öz puluna näme Guran bolsa, gaýdym bolsa, onda edip bolýar. Ve biriniň hasabyna adamlardan pul toplanýar da zorluk bilen. Ay sadaka meçidin hatyrasına diýip adam isteseň istemesen şu büdjetliklerden pul toplap şoň ýaly meçit açýarlar. O beren pulun närazy bolup berýär-de. Bolýa Allahyň näme hatyrasına diýip adamlar berýärler, emma ona düşünýärler şol soň pullaryny çalan ağzyndan çöreğini alıp şol meçide beren dengelemek diýip pikir edýär. Doğru. Ýene de parçamyň taýyn näme ýöre. Bu praktika näme Sowet Soýuzynyň bäri bar. Şol dini ilki ayırdılar. Oruslar näme Kreml Moskwadan buyruk geldi. Geldi şol ayırmaly diýip dinsiz bir jemgyýet kurarys, döwlet kurarys diýip, emma uly din jemgyýetde uly rol oýnaýar. Şol bolmasa adamlar ahlak tarapdan bozulup başlaýar. Netijede şol Sowet Soýuzynda hem dini hem baýlar bolmaly däl diýip siýasat ýönetildi. Soňunda da şol kleptokratiýa ondan ahlaksyz bir döwlete öwrülip kaldy we SSR'ň dargamyna getirdi. Doğru. Ýene de şol öňkü sorawlaram bir gaýtalaýarmy? Gaýtalaýar. Şol näme boýunça? Şol garyplyk boýunça. Garyp boldyň jennete girýän. Hadislerde aýdylýar, näme jennetiň köpsü garypdan köpsü doğup bolýar diýdi. Emma biziňkiler ýöne baýlar bolmaly däl diýen zat ýok da. Baýlar hem bolýar, meselem 10 san sahaba bar. Şol diýrike şolara cennet aýdylandy. Cennet iň baýam şol Abdurrahman ibn Awf. Gaty baý adam bolan. Ondan beýlik sahabalar Usman, Abu Bakr, Umar el-Hattab, hemmesi bir täjirbe bolan biznesmen bolan adamlar. O näme
şol baýlyk, material baýlyk gözüňde tutulsa, bir sana bir instrument bolýa, sen adamlara kömek etmeli. Musulmanyň borjy cemgiyette bir peýda getirmeli, adamzada peýda getirmekdir. Eger sen garyp bolsaň, bir derwiş hökmünde bir aýlanyp ýöreseň, sana peýdasa, senden peýda alyanam ýok, sen namaz okanda bir Allah'a da peýda ýok da. Allah'ın özem yeterlik özü. Soň sen garyp bolan bilen sen cemgiyete peýda getirmeseň, peýda zat bolmaýar da. Cemgiyete sen peýda getirmeli. Doğru. Çağlarını okutmalı, din meselede bilim vermeli. Eger de sen garip bolsan, sana mümkinçilik bermeýärse. Näme üçin gariplik ýüze çykýar? Ondan şo häzirki alyp barýan siýasatyň netijesinde adamlar gaçýarlar, dinde näme biznes alyp baranoklar, alyp barmanda da mümkinçilik ýok. Ondan adamlar öz kemçiligini, ejizliğini esaslandırmak için dine uğrayalar, dinde bir tapçak koyarlar. Ay garip olsan cennete düşen gariplik goğudur. Ya padşaha karşı gitmek bolanok deyip tapyalar. Ya siyasete esaslandıracak koyarlar. Ay Suriye'ye ya Afganistan'a yal bolur. Öz haklarımızı, hukuklarımızı qaytarıp alacak olsan ona grajdan uruşu turur deyip şonyal esaslandıracak koyarlar. Ya da bir filosofik taraftan ya tarih taraftan özünün aklaca koyarlar da. Ay Türkmenlerden hiç sat bolmaz. Türkmenler öňe bir agzy bir däldi. Hemmesi boş. Şonýaly zatlar bilen. O adam öz ejizligini esaslandyrmak üçin, özünün namartlygyny esaslandyrmak üçin her zada başvurar. Ol dinden hem özüne esas tapar, siýasatdan hem özüne esas tapar, tarihten hem özüne esas tapar. Ýöne göreşmejek bolup her zat hilegerlik edýär-de. Şonýaly. Doğru. Näme? Men bir zada näme edýämde, bizim adamlar öz watanyny söýenok. Hiç gili öz watanynda bir turist ýaly bir näme siýahatçy alyp barýarlar da diňe maşynam boldum, jaýym boldum. Onuň ýöne şolar näme musulman bolan bolsa, näme dini bir bilimi bar bolsa, näme bir şuna dini bilim berilýän bolsa da bizim meçitlerimizde şol adamlarda watana söýgi bolardy diýip pikir edýän da. Şoňa näme düşünýän? Ýok, doğru belläkleşdim. Bizim adamlar materyalistik gymmatlyklara ýüz urýarlar da. Sebäbi gözüňde tutmaly. Bizim neslimiz, şol bizden soňky nesiller materyalistik gymmatlyklarda östürilen. O da bizim eslerden galan miraslarımız da bir miras. Şol eslerden näme din bir neçe seriştesi ýokmunda din halklaryň neçesi diýip propaganda geçirilýärdi. Ay oruslar bize gelip adam etdi diýip aýdýarlar. Ana mektep kurup berdi, ana bizi sowatly etdi diýip şonal propaganda geçirýärler. Şoň üçin dinim şol ahlakyň çeşmesidir. Din bolmasa adamyň näme ruhy kökü bolýar, ne özüniň taryhy kökü bolýar. Şoň üçin gaty ýüzleşerek başlaýarlar. Watanyny, maşgalasyny, çağlaryny, ine üns berýän bolsaň, bir kemçilik bolsa derw aýryşmak bilen bolýarlar. Ya bir gelini bir şähel keselese ya oğdanla gaçsa eýem başga bir ýerini gözläp başlaýarlar. Nikahny zady gymmatly gaçýa, watanyň gymmatly gaçýa. Sebäbi Niýazow geldi, ana adamyň tarih bolmasa, şahsiýetiň tarih bolmasa, şahsiýet bolmaýar. Halkyň tarih bolmasa, halk bolmaýar. Il bolup galýar-da. Ýagny men näme diýjek bilen, Niýazow geldi hemme zat Niýazowdan 91-nji ýyldan başlap türkmen tarih başlandy diýip aýdýarlar. Ýöne beýlik ondan öňki tarihy, geçmişi aýtmaýarlar. Türkmenler nähili mertdi, nähili
dindardylar diýip aýtmaýarlar. Men meselem institutda okanda ay türkmenler bir dindar adam däl, ay biz näme İslam dininden zorlukdan getirdiler, zorlukdan näme İslam kabul ettirdiler diýip şonal propaganda geçirdiler. Şoň üçin adamlarda watanyna, halkyna, başgalasyna söýgüsi peselýärden şonal yüzleşerek başlaýarlar. Bunun dermanı Kur'an-ı Kerim İslam'dadır. So İslam gelsen onun tarih Türkmen hakiki tarihini aýdyp başlasan Türkmenlerde her kinde söýgü duýgusy dörer. Ondan söýsen hem zat taýyn bolýandy. Meselem ýaşlykdan sedem söýensiň, ondan her söýsen şol duýguly göreşýän. Näme hem zat taýyn bolýandy. Bir meselem birini söýsen de gyýy söýsen, şoňa her zat bolsa, erkinçilik bolsa şoňa taýyn bolýandy. Ölmeli bolsa hem öldürýän, göreşýän. Şoň ýalda meselem müňlerçe eneler çağlarını goýup gitdiler. Näme sebäbi şol häzirki alyp barýan siýasatyň netijesinde adamlar terk etmek boldy. Doğru. Doğru. Neme? Bana arada indi nemelerle oturdum da dindar bir 5 saat namazlı oğlan bilen oturdum ben. Odan şolay diýdi neme? Bir de hiç hilet bir neme? Meçitlerde toplanmana, odan bir wagt dinlemene, nemeler mollalan wagtyny dinlemene hiç hilet bir şert ýok diýipdi. Odan şolam neme etseňem şonu etseňem ekitip basýardylar diýe. Neme bilim omamlary şonu hökümetden soraman etseň ekitip basýarlar diýe. Häzirki wagtda şol biz öz çağalarymyzda da şo neme şo omamlara gatnadyp bilim almak mümkinçiligi ýok diýe. Aýdýan arada näme? Doğru. Men çağakam Çarjoda medrese vardı. Bir Bahar mikrorayon diýip şolada medrese vardı. Onu çağalyp ýolda gatnap başladyk. Ondan diktatora akıllı, ahlaklı adamlar gerek değil de nesil gerek değil. Näçe bilimsiz olsa, näçe adamlar mal ýaly bolsa, şonça bir öz diýenli bolmaýa, öz ihtiyarly bolmaýa, näme diýsen şonu edýärler-de. Mana şol medrese zat yapıldı. Remont diýip yapıldı-da. Ondan soň o Saparmada, Maksat Saparmada öz efirinde aýtdy. Şol 90-njy ýyllaryň başlarında şol bahana getirýärler-de, terrorizm, wahhabizm, ýene talibanlar bolaýmasyn diýip şol maksadyny ýaptyrdyk diýip öz efirinde aýtdy şonu. Şol ýene aýdýana şu biz entek SSR'den çykyp Russiýanyň täsirinden çykyp bilemiz o. SSR näme diýse özüniň goýulan adamlary, mankurtlaryň esasında näme diýse şol siýasat alynyp barylýar. Meselem näme üçin bizde öňki at awraly Maruşahy Jahan diýip medreseler ýok. Öňler şu 13-nji asyrda çelli, 14-nji asyrda çelli. Mısır'da, Bagdat'ta oturan Araplar, onun Kitaydan gelen näme musulman Uygurlar arzu edýärler. Şu marla barıp okasam, marnyň kitapxanalarına göz gezdirsem, kitaplarını okasam diýip arzu edýärler. Häzir hiç hile zat ýok. Dine bilim alyp bolan ok. Näme üçin bize oruslar adam etdi, oruslar mektep kurup berdi, oruslar bize näme teatr kurup berdi diýip şonu ýaly propaganda geçirýärler. Bize din gerek değil diýip dinden akıllı bolmayan, onun Wahhabist bolan ya Taliban bolan diýip şonu ýaly propaganda geçirýärler.
Ha, doğru. Doğru. Dini bilim gaty zerur da döwletmekde doğru. Gaty zerur. Men ine şu ýerde Amerikan mysal getireýinde. Ýewreýler ýaşaýar, Yahudiler ýaşaýar, Hristianlar ýaşaýar, musulmanlar ýaşaýar. Her kim özüne göre, özünün dinine göre özünün meçitlerini açýar, ya sinagogalaryny açýar, ya Hristiýan näme bolşol tapanaklaryny açýarlar. Hiç ile bärde böwet bolan döwlet diýen zat gaýtam şoňa köýsendirýär. Ine Amerikada iň tizdekinde ösüp barýan din İslam dinidir. Sebäbi adamlara şol zerur, teşnelik var, şo dinden, ruh teşneligi var. Ondan bunu Hristiýanlardan taplanoklar, Buddadan, Buddizmden urup taplanok ýa-da İslamda bir iň uly nähili muciza diýilýär-de, keramat. Durmuşyň hemme soraglaryna jogap berip bilýär. Şol bir keramat hasaplanýar İslamda. Nähili problem bolsa da çözüp bilýär. Maşgalada mı, döwletde mi, jemgyýetde mi, hemmesine soragy bar. Dünya tarihinde näçe uly revolýusiýa geçdi-de. Mesela soňky revolýusiýa hasaplaýarlar İrandaky 79-njy ýyldaky revolýusiýa bolup geçdi diýerler. Ondan 17-nji ýylda 1917-nji ýylda Rossiýa imperiýasy dargap, şol bolşewizm guruldy. O da uly revolýusiýa. Ondan Fransada, Amerikada 17-nji asyrda Angliýada bolup geçdi. O kiçilerini hasaplamak mı? Ukrayna, Gruziýadaky ýa Ermenistandaky iň uly revolýusiýalar. Şonuň iň ulusy 7-nji asyrda Arabistanda, ýagny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmegi bilen revolýusiýa geçdi. Revolýusiýa diýmek näme? Adamlaryň pikirlenişi ütlemeli. Pikirlenişini ütlemezden öň yüreğindäki, kalbyndaky status ütlemeli. Yürek ütlemeli. Şonda adamda rehimlik söýgü dörände adamlar pikirlenişe ütkedip başlaýar. Ütkedýärler. Şeýdip jemgyýet ütkese ondan döwlete ütkedip bolýar. Bizde gynanýas wagtda şol hemme agresiýany pikirimizi şol Gurban Gul aýrylsa hemme zat gülýaly boljak diýip pikir edýäs-de. Emma adamlaryň özleri ütkenmeli. Neme? Gurbanuly Berdimuhammedowyň haja gidip gelmegine, ondan Serdar şol on jigit ýegeni ýok ýegende Agtygy, Kerimoğlu şolar haja gidip geldi-de. Şolara haja diýip fiýleýärler da. Şoňa näme derdiň? Gurbanuly Berdimuhammedow haja gitdi diýip neme adamlar agzynda doldurup gurlaýar-da. Indi haja gitmek o Allah bilen bendesinin arasındaky iş. Biz onu galyp bilmeýäs. Men sana bir zat aýdaýyn. İlkinji Türkmen Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi diýip biri bar. Bolan. Tanasaň, bilýän bolsaň, şol ilkinji öz kitabymda men Türk imanlardan diýip ýazýar. Atasy Mardan bolýar, al-Marwazi diýmek Merden, Mardan bolýar, enesem Daşoğlu tarapdan bolýar. Bir günler şo düýüşünde näme Abu Hanifa, İmam Abu Hanifanyň okuwçysy bolan, şagirdleri bolan, belli muhaddis boldy. Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi. İslam dünýasynda tanymal alim. Şol düýüşünde zat görýär, periştele gelýär. Ondan aýdýar, bilen näçe adam şu ýyl hac etdi diýär-de. Yok bilemok diýär. Men takmimden aýdýanda 50.000 adam hac etdiler diýär. Şol 7-nji asyrda, 7-8-nji asyrda. Ondan bilen näçe adamyň hacı kabul edildi. Yok bilemok diýär. Bir adamyň hacı kabul edildi. Ondan kim diýip soraýar, o Damaskda ýaşaýar diýär-de. Ondan o Abdullah al-Marwazi diýen adam şeýle bir
güýç yapsan da dine bir ýylyny göreşmekde, cihatda geçiren bolsa bir ýylyny şägirt hökmünde, bir ýylyny ustas hökmünde okuwçylar sapak beren, bir ýylyny hac hökmünde geçiren de tapawut ýok. Şol näme öýüň terk edip giden ekeni. Ondan şol mardan Damaska gidýär. Bir köýüşçiniň öýüne şol adamyň hacı kabul edilen adamyň öýüne gidýär. Tapýa soraya sen şol plany köýüşçim hawa diýär. Ondan sen näme etdiň? Senin hacın kabul edilen diýär. Yok Mişa dedemok men hacam gidemok diýär. O nädip gidemok? Men sen hacın kabul edilipdir diýär. Yok men gitjekdim. Ýöne men bar 10 ýyl dowamında toplan pulumy goňşuma berdim diýär. O näme üçin berdim diýär. Şol bu köýüşçiniň aýaly göreleken de ondan görelekeni bir aş saýlagan wagty bolýar görelleriň. Ondan şol goň işitdiňmi şol wakany? Rowayaty. Yo. Ondan öýünde oturýarka goňşusyna is gelýär, gowrulan etin isi gelýär. Ondan aýaly bir aş saýlanan soň isi gelýär, barýadany goňşy maňa bir azjyk berer diýermi? Aş şoňa göreli men palajenim şoňa brat azjyk ber men duzundaýda diýär. Ondan goňşy saýdy, o şol et gorup oturan adam. Men üçin halal bu et, sen üçin haram diýär. Sen men çağlarym 5-6 çağım bar. 10 günden beri zat ýanok, ondan şol owan gyrasynda bir eşek ölen eken, eşek haram ölen eken şonuň etini gowrayan dedi. Ondan aýaly şol köýüşçiň ýanyna gelýär, aýdyp berýär şoňaly. Goňşunyň ýagdaýy şoňaly ekeni zat diýip, ondan bar puluny, haja toplan puluny şoňa berýär. Şol goňşusyna. Şedip hacı kabul edilýär. Şeň. Şoň üçin ol Gurban Gulu gitdimi, baryp geldim, ol diňe Allah çözýär. Biz aýdyp bilýämiz ok. Ya inkar edip bilýämiz ok. Ol hacı däl, ol hacı diýip aýdyp bilmeýäris. Barypdyr baran bolsa kabul bolsun, men ziyaretler kabul olsun, dualar kabul olsun. Näme dua ýaxşy niýetde bolandyr meniň pikir edýän. Doğru. Başka da yine duracağım. Başka Vakit var değil mi bu da? O aýdyp näme bar? Sen goşma bolsaň, goş, açygadyň bar bolsa. Duracağım. Şu soraulary gözaýlaýan soraulary jemläp goýan bolýan ýa-da. Ol 3 haptadan köp geldi. Näme? Ha, ýene bir soru. Şol serediň indi İslam dinine inanmayan adamları şular näme? Şeýle düşünje var. İslam dinine inanmayan olsa näme? Şolar kafir, şolar hemişe nämede ýaşar, bolçulukda ýaşar. Adam musulmanlar bolsa garypçylykda ýaşar diýär. Bir näme? TikTok'ta şonýalyk bir molla bar. Näme diýýän zady? Ondan öňrek aýdyp geçdik şol. Ha o. Öňrek aýdyp geçdik. Şol baýlarym bar, hani Arap döwletler bar, Bahreyn, Kuveyt, ondan Katar, Arabistan Birleşen Emiratlar var, ondan Saudi Arabistan var. Ol hemisi baý ýaşaýar. Häzir näme statistika seretsen, dünýäde iň köp sadaka berýän absolut sany boýunça Amerikadyr. Ýöne adam sanyna paýlasaň, Saudi Arabistan, şol Arap ýurtlara geçýär. Ondan Türkiýede kriz döremenke 2018-nji ýylda kriz boldumy? Şol döremenkede Türkiýe kä wagtda birinji orunlary eýleýärdi. Şol sadaka paýlamakda dünýä boýunça. Ol Siriýa paýlady, belki ýurtlara paýlady. Şoň üçin seniň
bay bolup bir instrument da bol, sana bir sebäp bolýar. Adamlar jemgyýeti, adamzada kömek etmänler. Şoň üçin ol garyp bolup nähak iş etsen, haram iş etsen ol hiç bile aklamaýar seni. Onun Fransa'da mesela ya Germaniýada bay musulman näme raýatlar var. Ya Amerika'da bay musulmanlar var. Doğru. Neme? Şimdi neme açma oldu? Yani vırktan sonra var, şolar adam cevap bersen adam bitti. Hawa. Yo gyzyklanma bolsa şol Al-Marwazi diýip açsaň şol merden gaty köp zat bolan. Akyldar alımlar bolan. Abdullah ibn Marwazi, Abdullah ibn Mubarak Al-Marwazi diýip. Ondan belek Marwaziler bar, merliler, marlylar. Gaty köp. Näme şol Abdullah ibn Mubarak Al-Marwazi'nin aýdan sözü var. Hasan al-Basri. Hasan al-Basri'nin aýtmagyna göre bir adamın ýigrençi bilen 1000 adamyň söýgüsini gazanma diýip aýdýardy. Şol sözi eşitmek üçin, almak üçin şol Abdullah ibn Mubarak Mervden Rey şäherine gaýdy, 1000 kilometr. Diňe bir şu söz eşitmek üçin. Şoň ýaly adam bolan. Atyna minip gaýdan söz bir hadis eşitse ýa-da toplama bolsa şoň ýaly bir alym plan şähere gelipdir diýse atyna minip gidýän eken şol. Hadi bizde İslam dine zada gaty yüzde seredilýär. Gat şol näme 200'lük göredi. Oňrak bir ýere zat sorapdy da, soraw berdi. Haýsy halk diktatura ýakyn diýip. Diktatura däldeni tiraniýa, ýagny zulüm diktatura. Diktaturanın görnüşleri var da. Şol Hudaýyny, dinini terk eden adam, onudan halk, onudan halk, köp hudaýlyk halk şol tiraniýa zat bolýar şol. Tiraniýa düşýär. Mesela SSR döwründe şol inkar edildi. Ondan 79. ýylda Awganistana çözüldüler. Musulman ýurtlary bir nähili protest görkezlerde SSR'den yüz öwürdiler, diplomatik arakalyşy kestiler. Ondan SSR şol döwri musulman döwletler bilen argatnaşyk saklajak bolup bir yeňillik töretdi. Bizde musulman bar, ana bizde Türkmenler var, Özbekler, Tajikler var, şolar bir Tatarlar var, şolara biz yeňillik berýär, hiç ile usam zok diýip şonda bir azıcık yeňillik berdi İslam dinine. Doğru. Başka soru yok mu? Neme? Şu aba 2 tane tora wada bolup tapamak şolar. Olar indikede geçireli. Näme soňky Bolle. Näme ýene aýdyp berersiz Amerika bilen deneşdirýär din nähili we akylly ösen döwletlerden almaly dinin nähili seredýärler. İsrail var, Arabistan ýurtlary var. Şolar bilen deneşdirmeli we bizim öz türkmenleriň özüniň modelini öğretmeli, dini nähili seretmeli. Mesela biz konstitusiýa elimiz goýýas da, konstitusiýa bir
yuridik guru dokument değil de mesela cinayet kodeksu var. O yuridik dokument biz elimiz koyup kasam içemiz yok da ya da administratif kodeks var. Düşünecek mi? Ya cinayet kodeksu o konstitusiya diyen zat hem ruh gollanma hem yuridik gollanma bolmaly. Şoň üçin yürek bilen bağlanşykly, ruhun bilen bağlanşykly şoň üçin el goýulýar. Amerika mesela şoň ýaly. Amerikada iki sany dokument var da, Garaşsylygyň deklarasiýasy, ondan konstitusiýa. Şol ýerde de teologik terminler var. Bereket diýip bar. Ondan Amerikanyň 50 ştatynda 30 sanysynda, 25 sanysynda Hudaý diýip geçýär. Şoň ýaly konstitusiýasynda. Sebäbi Amerikada näme liberty çykdymy diýip pikir edýän. Şondan efirler utarýar. Sağ olun vatandaşlar, soragyňlar bolsa aşagda goýun. Bize komentariýa goýun. Köp sağ olun.